Türkmenistanyň paýtagtynda ýaşaýyş çay tölegleriniň täze narhlary köpçülüge ma'lum edildi. Soňky günlerde Aşgabatyň öý dolandyryş edaralaryna ýerleşdirilen bildirişde ýaşaýyş çay üçin tölegleriň her bir kvadrat metriniň bahasy 1 manat meçberinde görkezilýär. Ýyladyş kanalizasiýa we suw üçinçilik hyzmatlarynyň bahasy aýratyn görkezilýär. Ýyladyş çaýyň 1 kvadrat metri üçin ýarym manat, suw 1 kubometri üçin ýarym manat we kanalizasiýa her aýda adam başyna 40 teňe meçberinde kethitlenipdir. Kommunal hyzmatlarynyň narhlaryny görkezýän bildirişiň nusgasy Azatlyk radiosyna hem gowşdy. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylaryň sözlerine görä agdalan bu narhlar hususy eçiliginde bolmadyk jaýlara degişli. Hususy eçiligindäki jaýlaryň täze töleglerini entek anyklaşdyryp bolmady. Soňky bir neçe ýylyň dowamında Türkmenistanda ýaşaýyş jaý tölegleriniň meçberi bir neçe edek öýtgedilipdi. Meniň 4 otagly kwartiram bar. Köp ýyllaryň dowamında men jaý üçin 20 manat çemesi töläpdim. Soň narhlar esli ýokurlandy we men ýylda 200 manat tölemeli boldum. 2017-nji ýylda jaý hususlaşdyrandan soň men ýylda diňe 7 manat töleýärdim diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy ozalky narhlar barady gurrun berdi. Munyň öňü tirasynda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary öý dolandyryş edaralarynyň işgärleriniň we köçe süpürjüleriň parahat etrapçasynda jaýlara aýlanyp ýaşaýjylara tutuş ýylyň kommunal hyzmatlary üçin tölek kwitansiýalaryny bowşurýanlygyny habar berdi. Mundan da Aşgabatyň ýaşaýjylarynyň sözlerine görä şäher häkimetleri ýylatyň ozalky ýyllaryň kommunal hyzmatlary üçin bergilerini talap etmek boýunça çärelerini hem güýçlendiripdir. Meniň pensioner dinan tanışym täze ýylyň öň ýany uly nowatlar sebäpli suw üçin tölegini töläp bilmändi. Ol baranda ony 2018-nji ýylyň ýyladyş üçin 100 manat tölemäge mejbur etdiler. Ýogsa da onuň öýünde merkezleşdirilen ýyladyş üçin batareýa ýok diýip Aşgabatdaky habarçymyz aýdýar. Aşgabatda ýaşaýyş çaýlaryň gyşda ýyladylmagy ýaşaýjylaryň ençimesi üçin ýyllar boýy agyr mesele bolmagynda galýar. Ýaşaýyş çaýlarda ýyladyş sistemasy ýygyderli häsiýetde öçürilýär. Ýaşaýjylaryň sözlerine görä, umuman bu hyzmatyň hili pes köplenç batareýalar işlän wagtynda da çala ýyly bolýar. Üstesine ýaşaýyş çaýlarda merkezleşdirilen ýyladyş sistemasy göz öňünde tutulan hem bolsa, köp çaýlarda batareýalar ýok. Köpleriň batareýalary dürli sebäplerden ketilen we olar öz jaýlaryny elektrik peçler ýa-da split sistemalary bilen ýyladýarlar, emma olary merkezleşdirilen ýyladyş üçin tölemäge mejbur edýärler. Bu siziň problemaňyz batareýaňyz bolmasa tölemäge borçly diýerler. Meniň özümde de şoňa meňdeş ýagdaý. Men batareýalary bir wagtlar kesip aýyrdym. Sebäbi olardan suw akýardy. Çoýundan edilen üçin bolsa pulum bolmandy. Şeýle-de ýyllar boýy ýyladyş örän yaramazdy. Emma men tölemekçi däl, meni göreşerin diýip azatlyk bilen gizlenlik şertlerinde gürüňdeş bolan Aşgabatly dinan aýtdy. Aşgabatyň ýaşaýjylary şäherde kanalizasiýanyň näsazlygynyň hem alada we oňoýsuzlyk döredýänligini aýdarlar. Köne kanalizasiýa turbalaryna şeýle-de köp gatly jaýlaryň ýaşaýjylarynyň arasynda pes hojalyk medeniýetine degişli problema hem bar. Olar pampersleri we beýleki hojalyk zerdibillerini hem kanalizasiýa goýberýärler diýip söhbetdeşlerimiziň biri aýtdy. 2019-njy ýylyň başyndan gazyň we suwuň narhlarynyň hem ketgitlenmegine garaşlypdy. 2018-nji ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow ýylatyň indi has gowy ýaşaýanlygyny eglan etdi we kommunal hyzmatlaryna gaýtadan seretmegi tapşyryp gaz, suw we tok üçin ýeňillikleri doly ýatyrmagy karar etdi.